Geçen mesela näme öğrenip okşy offensive grupda yani şukurtun doğan näme öğrenip şunu öğrenip ünni köplenç diýen mesela malware analysis offensive security diýen vulnerability research diýen kiber hokmunu ölçü mesela beýle kurlarda bolşalar ay nälik diýen beýle kurlarda bolşalar mesela medisina doğrultun ya programlama tapadio beýle kurlarda bolşalar mesela ölçüne bilen urlara öldü. Ne uğurlar ne köplence mesela şu uğurlar hatta neyken malware analiz, malware research, offensive security diye çok kişi düşünerek ya mesela yanlışlarına ne diyeyimler. Ama bu videoda ne değil kumbaş. Kiber hukuktaki, kiber hukuk sektörünün içinde. Mesela uğurlar ne hayır uğurlar böyle hayır uğurda adamlar neymiş ki? Bunu bilmek ne mi? Birinciden hayır uğur neymiş ki yani bileyim. İkinciden mesela hayır uğur falan mesela hat yakın. Neymiş edeni bilen mesela ey şlurun edeni isma hat yakın. Şlurda adet edeni işlemi hat yakın şlurman hat ölçüp diyen bir olur saylayan bir olur mesela devam etti. Uğurun bilmek mesela maksat koyan. Ama mesela yani ki ya blogger geçeceğim mesela ondan sonra altaya blogger dağıtlanyan sonra mesela bir yere başlanıyor neydi öyle. Sonra da o mesela plus tarafı var. Her oradan tecrübe geçeceğim mesela her oradan ne işlerinde mesela tecrübe var şeylere kendi böyle yaklaşıklar dolayısıyla maksadım şu olan için şu oradan büyük koyalı tayarlanma için artık vaktin olarak böyle style vakti gider için. Ne? Ama geldik zaman geldik ikülen kiber hukuk şeyle diyelim Blue Team Red Team ölme. Blue Team doğru tarafını düşünüp ya Red Team mesela kim çıktı tabi. Ne? Bu vakit men neylik diye. Bu vakit mesela kiber hukuk uğrunu IT tecrübesi olmadı adam düşünülecek olamda. Bu oyun olan metoduma içlerine diye. Gelir temur gizli maglumatına öýünde. Hiçili IT kompüter uğrunu gödüňe turma. Bina sen mesela öýünde pulun var. Pulleýli ýa-da bilmem pulun var. Şunu hiç kim awurladyň elini. Näme etýär? Ülkelen bäri IT gurumuz var. Cyber security engineerimiz var o tarafta. Cyber security engineer ýa-da näme etýär? Gelýär. Sen mesela şu puluny sayfa tap goýýar. Hop, sayfa talýar. Mesela ondaşını zayıyor ya. İnsanın ondaşına da mesela zabor oluyor. Mesela zayin zabor oluyor. Zayin mesela hop baratalarını 20 giriş kapılarını ettiler. Sayfına baksınlar ya. Her kapıda mesela diyeli. Mesela her kapıda diyeli. Oraya mesela gulploya. Gulploya açanan gulploya. İnni. Ondan sonra ya. Mesela gulplomun değil şifrelama olsun ya maglumatın gizliliğini düşünetmek olsun ama şol işler mesela kiber hukuk injinerliğin edenisi. Ondan sonra kiber hukuk injiner mesela sen bir girip çıkarına dine gulplasen mesela koruma ya mesela gulplar döküp bolya açıp bolya ya açana tapıp bolya şol mesela. İnni sen öýünde näme işletýär öğrenni mesela diýil zaborun giýersine zayin giýersine mesela kamera var. Kamerada sen näme bilýän edilýär hereketler gödüçürge edilýär. Olar mesela CM diye IDR diye şol sistem alamyny merkezi ýa-da sistemde bolup geçýän işleri gödüçürge etmek üçin niýetler mesela ölme. Ne? Kameralar goýduk. Näme etmeli mesela bir de antivirüs. Virüs şäýne ýa bolup huk bolaýan ýagdaýda zaborun üçin mesela nätan şoklardan nätan obyektlerden gorajak we näme berek mesela öýün meselemini döwürtke. Geri ayfın taylaýly hop alçak kaldy. Geldik mesela näme ki bu hukuk injinerleri mesela itiňem şu paradoks goýdy, itiň şu paradoksny alýar. Indi näme etdi o birlaý jaýyň zaborun üçin skan edip aýlyp gelýär. Hop bolaýan ýagdaýda mesela ýürýär. Ya hop mesela ýatyrýar, işleýär. Ýa-da mesela ýürýär, esine ýa oturan görüp ya şol işden jogap berýärler. Mesela duýdurýar sana hop alanjak bolupdy, gelip kömekdi. Indi op şu kiber hukuk injinerliği edeni şol. Näme etdi? Sen pulun aýlynda daşyna safe goýdy, safe'in içine açar goýdy, gulp goýdy, gulplap goýdy, soňra zabor berdi, zaboryň içine de ýene bir gulp goýdy. Mesela diýelim bir firewall bolsun. Açarym bolmasa sen giýir bilen filtrler. Ne? Ondan başga näme etdi? Kameralar goýdy. Kameralardan näme etdi?
gödükçülük edilen hareketler gödükçülük etmek için mesela bir nätan şereket bolmaly. Ondan soň mesela gödükçülük edilen ýeten o aktiv nädäde mesela sen opşy dokumentlaryny jary etsin, skan edip durjak, aýlantyr gözlegine çyjak, itger. Olam mesela bir antivirusumuz bolýar. Virus giren nädäni üýe, sana bilir ya virus'a hoppa, hücum alacak bolýar. Indi ondan soň indi kurulma däwrinde gelýär SOC analistler. Geldik. SOC gelýär şudak näme diýip SOC analistler mesela. SOC analistler näme? Mesela ten kameralarma, itlenme, aktiv näde işläp durýar. Mesela şu kameralarda gödükçülüge oturan mesela şulara bratok gerek. O bratok näme diýär? Gelýär. Opşu üçin öňüne monitor açypdy. Mesela bolup geçen hemme hadiseler, mesela bolup geçen hemme hareketler görýär. Nätan adam bökdi, ýa ýürüp başlady. Şolara ýagdaýda mesela gerekli ýagdaýda öňüne ötjek, gerek mesela alýa mesela ýürüp başlady. Geldik hop aldy, virus geçdi, antivirusunu tutdu. Esosanysny näme diýär? Güýjetde öl bar ýa-da mesela şu meselen çözüp gatýa güýjeten o ýa-da mesela janat adamlar çara gelip hop demetdi, öýüň oglanjak bolupdy, öýüň ýanjak bolupdy. Mana kömek etdi ýa-da gerekli adamlar janat diýär. Esosanysny gysgaça edýän iş şol. Opşy monitoring sistemi monitor edip durýar, edilýän hadiseler kim gödükçülük edip durýar, bolup geçen ýüklemeler gödükçülük edip durýar. Hop bolaýlardan şol hop ýa mesela nätan adamda tansa adama ýalňyş ýürüp başlady. Ýa-ni var ýa mesela tansadım, bu hopda geçirdik bolýar. Umman şolar ýaly bolup geçen hemme hadiseler gödükçülüge oturan adamlaryň SOC analistler bolýar. Indi korunma gelýär mesela digital forensic diýeli cyber security inženýerler, ýetdi inženýerler, zabor boldy, gulploýuşdy, Italy, kamran çatdy. SOC analistler näme etdi? Bolup geçen hemme kemçilikleri hem ýükleşmeleri ýa hadiseler gödükçülük etdi. Onda da mesela diýeli hopda girdi, mesela kameralar görmeýän ýerden geçdi, itin ýok ýerden ýerde şuplug oglady. Indi onda näme diýildi? Şuplug bitdi. Ýok. Detektivler näme? Hop ekspertiza gelýär, mesela girýär, mesela ogryň mesela giren ýerdi tapýar, hopun giren ýerini tapýar. Ayağı bağımı, barmağı bağımı nereden yaptır, ne geçiptir, ne ulanıptır, mesela zabor etmek için olurlar ulanıptır, açar dövmek için bulurlar ulanıptır. Mesela hem delilnamalar, sultnamalar yığınaya, sonra mesela barmağıyla, ayağıyla, izağarlı, hem izler yığınaya gerekli adamlar, mesela sultnama ya delilnama hükümüne beyan adamların näme digital forensicçiler bolýar. Ta geldik digital forensic amillik inni koruma näme threat intelligence diýilende näme meni nälik meselem getirip bolýar edil zabor hükümne diýeli sizin gep çyganşyňyz bar gep gatnakda meselem why şu oloýuň meselem diýeli başga bir oýuň şunu ýaly öýýändir meni ýaly pulny oglakdylar kamerat itip bolsa mesela senin bol mesela bol nämetge gelýär niýeden puloglantyr nämetdir mesela hüjüm eden tarapyň maksady näme pulny oglamak öýüň ýakmak öýüň ulanıp bilmedi etmek ýa başga bir maksady bilýär näçkirdir gysgaça şol bilýär zaborlan mekdir itine mesela etmesdir lagy motormos üçin kameralary töküşdirdirler açarlarna mesela daşlanyp dukdurlar şey diýip mesela pulny artdyrlar. Maksadını bilýär, ýerini bilýär, mesela şoň eden adamlardan bilýär. Şey mesela her wagtlar arasynda mesela bir ýerde bir waka bolsa, oppa gep gatnaşyp görýärler mesela. Threat intelligence gelýär teknik istifadə eden prosesy. Şu taýyny hop bolupdyr, bädem ýa hop bolupdyr, sizde de bolmady ýaly, şunu ýaşaýar edäýin diýär. Umma edýän iş şu threat intelligence. Yani gep çoğuşy. Tak, indi kurma malware analiz. Menitik prosesinde iş geçirmeli uğurlamam bir yer şol. Malware analiz näme? Gelýär, hop alan tarap mesela diýeli, hop alan tarap. Sizin içinde mesela diýeli öde ýalyp bir it goýberdi. Ýa-da öde ýalyp bir hop goýberdi. Malware analiz geldi, şu mesela hop tapýar, mesela goýberlen öde ýalyp edilşler, şey diýip mesela training boldy. Gelýär hop alan tarap edil şu ýalyp goýberdi. Näme etdi? Kameralar tarapyndan
esas analiste mesela gözükçülük ediyatı kameralar tarafından mesela adet mesela eğer altından ittiröttü. Aslında mesela maksadı program için mesela nälerin taýýarlanan ne howling içine gelip bilkem görenok ya bil göräýne diýsadi edenok mesela dostlar bir zatdyr. Umma insanyň programlanan soň şulit ýa-da mesela şulit ýa-da şulit net teoriýalar nämetdir içine açyk görýär. Ýani mesela diýeli jaýy gözükçülük etmek üçin drone alýar içine açyk görýär. Näme üçin bizimkimiz şuna üýürmedi? Ýani näme üçin şu kameralar şunu görüp bilmedi, taýgat bilmedi? Näme üçin şu taýda ýatan rapogymyz şunun wagtynda mesela jogap berip öňüne geçip bilmedi? Şonu ýa-da etdiň näme nämeler ösürip bilýär? Şonu realize etdiň adamlaryň bizim malware analizde bolýar, analistler bolýar. Ama virüs doktorun işleyen yani için mesela antivirüsle tutmadı. İnne kadar ne yaptı mesela hafif kamilleştirdiler solak doktorun işleyenler. İnne kıvırma GRC analiste mesela GRC analiste ne yaptı teknik istat eden o teknik oran zabarını mesela 3 metre varsa ayrı devlet standartı olsun dünya standartına alıp gelen o 3 metre derler şimdi 4 metre etmeli kameralar bir kameralar mesela ondan bir kamera değil. Başka firma kamerasını almalı ya kulplandan sonra başka kulpla takmalı şeyden mesela dünya ya devlet standartlarına kavat geliyor. Şunu mesela bağlanak diye. Şey mesela teknik standartlar öyle yani standartlar olsun. Şu mesela işleyen adamın mesela GRC analiste var. Teknik skala hiç tane yok. Yani ben kalak ve görkemi ya yol work diye mesela şu tayda şuledim. Bäri bunlar ýarkynçylykdy. Beýtipdim bunlar standarta gabat gelen ok diye. Ummasy mesela insanyň gara tarapy hemmesini bildirip mesela hemme komandany toplap bilseňiz sizde näme bolýar elinde? O bet kurulan zabar bolýar. Standartlara gabat gelen it bolýar. Standartlara gabat gelen kulplanýan kameralar bolýar. O gözükçülük edilip oturulan bärde mesela bir top bolýar, bolup geçen hemme hadiseler gözükçülük etýän, hop bolaýan ýagdaýynda ýa-da öňüne alýan ýa-da gerekli adam zanatýan. Ondan soň hop bolly geçdi. Ondan soň mesela şu analiz etdi. Näme üçin şu biziň edýän hopçuluk çärelerimiz mesela işe yaramady, bolmady ýa-da öwrüli. Olar analiz etdi. Mesela forensikçiler gelýär, nerede näme ýetdir, olany gelýär. Mesela näme delilname tutýar, üstüne iş geçirmek üçin delilname tutmalar tapýar. Şolary gerekli adamlara berýär. Ama mesela geçiş oluşuyor da nerede näme barsa aýdyp otyr. Ha, bäzi bular menne dogrulandy. Açyçary görmeli ýa-da umma goragy bet ýagdaýda mesela infrastruktura ýani howluýyny goraýan, kulungan goraýan. Umma mesela dedi kovluydyk ya açar rodatlar goýuşdyk. Umma mesela hakyky durmuşda mesela opşy IT ugruny şu kiberhukukdaky yani kiberhukuk mesela bu tüm tarapyna işleyen adamlar mesela aslında nämeler şolary mesela umma cyber security engineerler dedik, engineerler dedik, yani dedik o zabory ya bir kameralar getirýär, kulplar daşdyrýar. Ne şolary mesela kiberhukuk engineeri edýän işler näme? Opşy IT infrastrukturunda mesela IT ugruny mesela edara IT merkezi var diýeli. Şonu mesela gerekli kiberhukuk üçin gerekli olan aparatlar var, ama programmalar var, antivirüsler olsun, ýa-da sistemalar, monitoring sistemalar olsun, firewall olsun, umma şo aparatlar, programmalary önüne gurnap beren adamlar mesela kiberhukuk injenerlerimiz bolýardy. Ne ondan başga kimma mesela SOC analistler dedik, şu taýda aýtdylar, kameralara näretdir gözükçülük edip oturýarlar. Edip şolary men injenerim gurnap eden mesela gözükçülük monitoring sistemasyny oturýarlar. Hakyky ýagdaýda mesela sistemada kim bol mesela haýsy IP'den haýsy IP mesela girişedildi. Nirak mesela haýsy kompýuter login bolýar, haýsy ulanç tarapyndan login bolýar, haýsy kompýuterde mesela näme programa gurnaly, näme programa mesela diýip daýy edildi. Şo meňe gözükçülük edip oturan adamlar mesela SOC analistler bolýar. Mesela SOC analistler de gözükçülük etýär, edilen mesela ýetgeşme diýil bir program gurnaly, daýy boluş aslında näme üçin gurnaly, näme niýet bilen gurnaly, şo aslında howpmy virus daýy edip virus gurnaly şonu ýa aslında adam öňe gurnaly şonu mantyklaýar mesela SOC analistler bolýar. Ondan başga digital forensicçiler var. Digital forensicçiler bilen diýişimiz şuýa ekspertize. Hop bolly, hüjüm bolly, maglumat gitmedi ýolatlyk kıllar. Yani arka tarapyna mesela ýerler, yani mesela kim ýetdir, näme ýetdir, haýsy ýollar bilen ýetdir.
Mesela koykudan izler bolýar, loklarda koykudan izler, haýsy IP'den ýetdir, nälik ýollanıp, haýsy programmalarlanıpdyr. Ama man şu zatlar mesela hüjüm bolandan soň ýerler, mesela delinden tapýarlar. Mesela kiber cyber security, mesela digital forensicçilerimiz bolýar. Yani ýa ya bir notebook barında şonu hüjüm edildi, şonu notebook'un içinde galan browser history'ler bolsun. Mesela JOS diskak maglumatlar bolsun, RAM'daki maglumatlar bolsun, şolar alıp dilinden hükmüne gerekli adamlara berýärler. Mesela digital forensicçilerimiz bolýar. Ondan soň threat intelligence diýdik, ýani diýdiler, gep şoňşularymyz diýdik, o taýda kim gep bolsa, gep aýdyp edil şolar mesela threat intelligence hem şolar işle. Gelýär içinde işleýän adamlarymyz bar mesela. Diýeli bir ýerde hop bol, bir ýerde hüjüm bol, kiber hüjüm bol, maglumat ýetkisi bol diýeli bir edarada. Diýeli Apple'da mesela maglumat ýetkisi bol operasiýon sistemasynda, Apple mesela macOS operasiýon sistemasynda şular maglumat ýetkisi bol ýa kimçilik çykdy. Şoň näçe kiber hüjüm bol Apple'a. Ki Microsoft'da işleyen mesela threat intelligence gruppa, mesela Apple'da şolar dalýar, mesela täze okaýar, aslında hüjüm näle edildir, haýsy ýollanıpdyr. Maksatlarına hem hücum etken tarafın maksatlarına yetmek için nälik yol ulanıpdyr, nälik ýollanýardyr, şo ýolda ýören wagt ulanan gurallar hemme zatdan görýär. Microsoft'da edil şo mesela kiber hüjüm bolmadylar, öňüne almak üçin çäreler etýän taraplarymyz mesela dowam şolara täzelikleri, maglumatlary ýetip duran tarapymyz mesela cyber threat intelligence grupparyny bolýar. Hini malware analyzda olara mähridişmi diýerler, virus geçdi, forensicçilerimiz virus tapdy. Şo virusun üstüne iyisi geçirýärler, antivirusdan şo virus tutýarmy, tutmaýarmy filan tutdyna hopsuzlyk önlemi bar. Mesela virus sistema girýär, antivirusdan bolsun, beýle taraplardan bolsun, tutýarmy, tutmaýarmy mesela näme üçin tutdyna iňet kämilleşdirdiler. Şo virusdan analiz etýän taraplarymyz mesela laboratoriýada virusdan analiz etýän taraplarymyz mesela malware analizda bolýar. İnsan mesela GRC analisti, IT infrastrukturan düzgün hemme zat işläp, bu hemme zat bolşaýar işläp, ýöne edýän işden belli bir standartlara gabat gelýär. Mesela öň bir tarapyna edip gidilen mesela best practice diýilýär, şolara gabat gelýär. Mesela döwletiň goýan düzgünnamasına ýa dünýä ýüzündäki opşy standartlara ýa düzgünnamalara gabat gelýär. Şonu ýalatlar analiz etýän adamlar mesela GRC analistlerimiz diýip. Mumma kiber hukukly gorak tarapyny opşy edýän işi edaran goragyny tüňetmek oňşynyň bir topar ugru, bir toparyň nälik diýil ýol bar. Mesela diýeler bu tim internet çeken bolsa bir ugru saýlar, mesela şu urma ha ýakynrak boldy. Şol urmasyn işläp bilýär. Umman bu tim ýa gorak tarapyny gysgadyl ýani şu alt düşmüş blaýdar ýaly. İçine girsen girip bolýar mesela. Chief Information Security Officer'lar bolýar, nämeler bolýar. Olaklar bize gılk bolýanlar esafi edilýän işi. Mesela mesele analiz ölçümde ýene 3 topara bölünýär. Ýani 10 ýyl oturanda plan mesele analizini edýän işi mesela şolar. Man düşkül bolan rökýän şonçu. Indiki videoda mesela red team açar. Esasy biziň öwrenjegimiz red team offensive security tarapy giňişlen girip bir ucundan başlar mesela.